Eziz eneler, mährem uýalar, zenanlar günüňiz mübärek bolsun, mübärek bolsun, mübärek bolsun, zenanlar günüňiz mübärek bolsun! Waý duruň-ow, boldy, boldy, duruň, duruň. Mähriban eneler. Mähriban gelinler. Mähriban uýalar. Mähriban zenanlar. Ýetik gelen sekizinji mart baýramyňyz gutly bolsun! Hemmämizi diýenden soň konsert hemmämizi. Hemmämizde hemmäňizi. Mähriban zenanlar sizi sekizinji mart güni baýramyňyz güni Kerki etrap Medeniýet merkezine Halkara zenanlar güni mynasybetli. Sagat on bäş nol nolda. Siziň hemmäňizi konsertimize çagyrýarys. Konsertden gijä galaýmaň ýöne.